Bismillahirrahmanirrahim. Bu aý ýyl boýunça wagtlaryň iňki haýyrragydyr musulman doganlar. Bu aýda araza tutmagyň diniň dessurlarynyň biridir. Gündizi we gijesi tamam eýýamlardan gowudyr. Ýagny mübarek bolsun size. Bir wagt bir gürrüň aýdylýar. Öňki zamanlarda geçipdir diýilýär-de, eý kaş mende bolsam şo zamanda diýilýär. Elhamdülillah şu araza biziň üsümizde. Şonca bolan arazy üstümizde. Ahyrky on güni hemme günlerden haýyrrak inşallah o-da öwümizde. Awwalky on güni rehmet inşallah gowulyk bilen geçirendiris inşallah. We ortaky on gün şu wagt içinde dus magfyrat otdan azat etmekdir. Allahu tebarek we teala tamam bendelerini otdan azat etjek diýýär. Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem bir ulakan gysgajyk bir ogýanus ýanak bolup manaly bolup duran kepinini aýtýar, Welillahi fi kulli leýletin utaka'u minen nar diýýär. Ew kema kema kale sallallahu aleýhi we sellem. Ýagny şu arazanyň her gijesinde diýýär, Allahu tebarek we teala kän adamlary otdan azat edip günälerini bagyşlaýandyr diýýär. Musulman doly oljadyr ha. Ýagny harmandyr ha. Şu aý elhamdülillah üstümizde. Remezan Remezan aýy bir aý ki Hudaý tebarek we teala we Hudaý tebarek we perişdeleri ähli takwa bendeleriň ybadatyna şaýat bolýarlar. Ýagny şaýat bolýan diýdi näme diýdigi? Kyýamatda perişdeler seň hesap kitabyňy görüp hesap etjek bolanda Allahu tebarek we teala aýdar diýe, Eý perişde ol adamy hesap etme. Ol adam tamam piruz boldy, kabul boldy, numraýy kabulyny o dünýede aldy. Nagazap olja musulman doganlar we olaryň gije kaýym bolşuna şaýat boljaklar pes musulman doganlar şu aý bir pursatdyr her bir musulman öz Perwerdigaryň ryzaýatyny we magfyratyny kesp etmeklige heris bolmalydyr musulman doganlar hatda ferişde-i keram näme diýýär melaike keram we ma minna illa we lehu makamun maglum diýýär subhanallah Nagazap ynsany olja beripdir Allahu tebarek we teala. Ferişdeler näme diýýär? Biziň her gaýsymyzyň birje ybadata ejazamyz bar diýýär. Ýagny bir ferişde tä kyýamy kyýamada çenli farz seždede ýatmaly, başga ybadata ejazasy ýok. Bir ferişde fakat rukuda ýatmaly. Bir ferişde fakat dik durmaly, başga ybadata hiç muňa ejazasy ýok. Emma ynsany mukarrem Allahu tebarek we teala şundyr hormat edipdir, biz bir Däne namaz bile külli perişdäň ybadatyny etýäs musulman doganlar. Bir araza tutmak bile külli perişdäň ybadatyny etýäs musulman doganlar olja bileliň. Bu pursady ybadat bilen we Hudaý tebarek we tealanyň buýruklaryny tutmak bilen geçirmelidir. Hawaýy iýmek, içmek we şep nişini we gaýry zatlary ki bu pursaty zaýy etýä bulara wagt bermeli däldir musulman doganlar. Geliň şu bir aýda Hudaý direkli bolaýlyň musulman doganlar. Bir özümizi ýitireýliň. Bende-i Huda bolaýlyň. Bende-i Hudaý bolaýlyň, Abdullah bolaýlyň musulman doganlar. Hadys şerifde gelýär, Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem näme diýýär? Men kame Ramazane imanen we ihtisaben gufira lehu ma taqaddama min zenbi we ma ta'akhkhar. Näme diýýär? Her kim Remezan aýyň gijelerinde namaz okymak bilen dursa, kaýym bolsa, Hudaýa iman getirip, Hudaýdan sogap isläp diýýär, dursa ki hemmämiz-de şeýtýäs, Allahu tebarek we teala şu adamyň geçen günälerini we geljek günälerini magfyret eder diýýär. Musulman doganlar, geçen günälerimiz indi ýaşymyz birme ulalypdyrsa, oglan-uşakly bolupdyrys, birme ýüregimizi narahat etmeýärmi? Bir dagdagaýy fikri getirmeýärmi, isteres getirmeýärmi musulman doganlar? Geliň, isteres aýyrjakmy? Aradan hormatlaýlyň. Resuly Gerami şaýat bolýar. Bir adam diýýär, Hudaý derekli, Hudaýdan sogap hantama bolup gije turup bir iki reket namaz okaýsa, bizäki 20 reket namaz okaýas. Tarawa okaýas musulman doganlar. Allahu tebarek we taala hemme günäsini geçer diýýär. Geliň, eý jowallar, eý ýaşulular, birimizi gynandyrýar-da geçen zat üçin edipdiris nadanlyk bilen. Geliň, ajap olja bolup dur. Pes musulman doganlar, Remezan aýy ulakan ganymatdyr. Habardar bolaýyň, munuň ogrusy kändir ýöne. Ogrusyny tanaýlyň. Ony bizden ogurlajak bolýan zatlar kändir. Şeýtan her nädip bu pursaty bizden aljak bolýar musulman doganlar. Bir bahanalar bilen araza tutmaklygy aljak bolýar. Bir bahana bilen jemagata gitmekligi many boljak bolýar. Eý adam tarawa bardyňda bolýada başga jemagata baryp näme etjek diýýär. Allanamaýlyň habardar bolaýlyň. Şaýat şeýtan diýemde biz göre görünmeýän zat bolaly direkli bir hawaýy ýöne hekaýat ýanak bolýan bolsun bir hyýal perdajy bolsun. Şu ogry diýemizde başga ogrulara eýeli musulmanlar bolup biziň arazamyz imanymyz ogurlajak bolýar. Meselen bu musabaga bar. Agşam irräk ýataýly. Tarawa baryp görmäli. Ýa oturyşyk ba, iş ba, şulara meňzeş zat ba, ýa kilaş oýnamaly, ýa telegram oýnamaly, watsap oýnamaly, ýa gumar gurmaly musulman doganlar. Şu zatlaryň hemmesi Remezanyň oruçdyr musulman doganlar. Remezanyň aljak bolup duranydyr. Hiç wagtda bu zatlara nebsiňi utdurma musulman doganlar. Akyllyja bol, habardar bol iliň. Salahy hyş hosrawan danent diýýär ulamalar. Öz peýdaňy özüň bilmeli. Musulman doganlar gije oturyşyk seň jemleýinken namazyňa ýa başga zadyňa zerer bermek ehtimaly bar. Emeliň-de alsa alamaly. Ybadatdan-da goýsa goýamaly. Hewrede habardar bolaýlyň musulman doganlar. Es-salatu haýrun minen-newm hemmämiz iman getirýäs. Ýagny namaz ukudan gowy emma es-salatu haýrun minel musabyka o-da bar-ha. Namaz musabagadan-da gowy. Namaz şäpnişiden-de gowy. Emma şäpnişinem musabaga edakan musulman doganlar ertir namazy Hudaý saklasyn mesjitden galyp ýa hiç muňa kaza edamaýlyň habardar bolylyň. Indi musulman doganlar şu pursatda men şu mübarek aýda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem etýän emellerinden we ybadatlaryndan we ýene sahabeýi keram razyýallahu anhumyň we selefe salyhyň emellerinden aýdyp bereýli näjür bolýa. Ýagny Resulullah şu aýda näme işleri we ybadatlary kän enjam berýärmiş? Ki Resulullahyň etýän ybadaty bize ulakan ulgu musulman doganlar. Ýagny näme iş etýärmişik? Ýene sahabeýi keram we selef salyh näme işleri kän bitirýärmişik? Aýa şolar şu işleri bitirip numreýi kabuly ed alypda behişde barypdyrlar biziň oňarjak işimizmika şola? Ýa fakat pygamber oňarjakmyka gowja pikir edeliň musulman doganlar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.